Hemejäňe salam, men Altyn Habarsyz galma gepleşiginiň 157-nji bölümine hoş geldiňiz. Bu bölümde hakykatdan hem gowy klipler bar we oglanlaryň halaýjak täzelikleri bar. Şonuň üçin bölümimize like goýaly we araňyzda kanalymyza agza bolmadyklary bar bolsa agza bolaly. Men bolsa täzeliklere başlaýan. Bu hepde täzeliklere türkmen gerçek ýigidimiz bilen başlasym gelýär. Jeyt Tuştaýjyň özüň aýdyp goýbersene. Men aýlaýan. Awa sen aýdyp goýberan. Dostlar, Emir diýip ildeşimiz ruslaryň ýa-ni rossiýski hardcore promotionyň bir gowy boýun görkezdi, ýa-ni elde, ýa-ni ýalanaç elde diýeli, boýnaklaka we boyu öňünden taýynlanman 1 saat galanda habar bolup boýa çykyp gatyr diýsen bir gowy rezultat, diýsen bir gowy netije görkezdi we biz bir türkmen hökmüne, türkmen ildeşimizde hökman suratda golbaýar, ýa-ni mejitdim agdalary. Pikirimçe sizden gollarsınız diýip umid edýän aşagda da Instagram belli sebäbi türkmeniň gollaýmaly hökman suratda dostlar. Hawa dostlar, hemmejämiz gollalyň. Салам алейкум, воин, расскажи. Всем добрый вечер гостям. Я боец из Туркменистана. Год тому назад прилетел для того, чтобы стать номер 1 в России. Başlayas klip täzeliklerine Söhbet Jumayev ve Donis Sap sana düşman dermen. Eni vakti tel üflemeyen aşemi. Belki vakt badırcan et düşünceli. Sana düşman delmen ne dedim beni yüreler yali. Dine bağıt disledim ne dedim benim hemmeler yali. Yine bir täze klip Azat Dönmedifden Yüreğim ağlar. Menin yaşlığım aydımcısı tabi. Beydiysen beni garry görmem. Yüreğim ağlar, yüreğim ağlar. Sevgim ağlar, sevgim ağlar. Yalancı dünyada, bu yalan dünyada. Yananlar ağlar, kıyınır ağlar. Yüreğim ağlar, yüreğim ağlar. Yaş ýigidimiz Rowşen yine de täzece klip hödürläpdir. Başga biri. Sen bolşun bir hili, ya bana başka biri. Gel burleşmen bile, ölüm ağır tek men diri. Son kıyvak sen bir hili, ya bana başka biri. Gel burleşmen bile, soğuma menden yüzüme. Inniki täzece klip Farhat Orayev'den Gel Ayım. Bunu maňa başlap aýtdym ka. Gel gel sen ayım, yürekde sen adın, kıyılarda seni sayladım. Gel gel sen ayım, yürekde sen adın, ömrümü bağladım sen. Yine bir täzelik Anelciğimizden Ömrümün manisi. Klipin düşülüşünde, işleşinde birazcık kemçilik bar bolýan, ýöne klipin süjeti gyzyk kılja. Ömrümün manisi, yüreğimin yarası, gönlümün ağrısı, senli geçti baresi. Ömrümün manisi, yüreğimin yarası, gönlümün ağrısı, senliyle geçti baresi. Inni gelýäs MP3 şaharjygyna legendarn Aydym bilen Susep Aydymyň täze görnüşi. Hey gıydım şazi, arlap gitmeğin satlı. Meni yitirmek kıyın yöne seni tapmağın satmı. Altın diyeceğim koyuna. Altın diyeceğim koyuna. Yağday daşıdır koytan. Ya öğren ya da ökran. Yani bir şeyan ol. Altın diyeceğim koyuna. Inniki täzeci Aydym Hacı Yazmamedow'dan Arzumda ýaşap lälem. Arzumda yaşap lelem, yürüp seni kuryan henem. Sevip bolyan ekin görmenem, görmenem. Arzumda yaşap lelem, yürüp seni kuryan henem. Yine bir Aydym Eýrany doganlarymyzdan Zaman ve Hüseyin Sensiz.
ömrüm yanni Sevgim seni Nem için aşkımız elleri hali Sevgilim Yaşamam sensiz men yaşamam Azize Vokal täze aýdym hödürläpdir. Edil tanıtmaýan sözüni çaykajak şekilli. Soraman düşüme girmede, başarı bilmesen demede, film ermede. Film ermede. Inniki täze aýdym Hwara bilen diri biri. Taşta veri qarınqısı maňa beren var Sen double cup uyan içen on the Sprite Yönen tek ir Belki sanam güç var Yaşamalı değil Adım oy hiç olmasa ertir Yatlı bana iz koy Bana erkin el yüreğime gir MP3 aýdymlaryndan soňky täzelik Şad Özden üýtgeşik stilli. Inni gelýär Instagram täzeliklerine. Dostlar, çempion Döwletjan yüz-yüze gepleşigimizde mihman bolup ýadyňyzda bolsa şonu türk serialy Kurtuluş Osmanna belki rol alaryn diýipdi we ally. Instagramda yeni bir täzelik Gunça Çalaýewadan goşgy. Ak süýt beren ene gadyrdan gaçýar diýdiler. Sadagaň olayyn ene. Sen hakda 100 gezek ýazypdym öňüm, 101-nji gezek ýazaýyn ýene. Ýene-de galammy almana ele mejbur etdi meni bir ýelken çüşgürrüň. Diýdiler, 3 ogul, 3 gyýyzly ene bir ýerlerde haram ölüpdir şu gün. Inni gelýär iň gowran şahajyklarymyň biri könülleri ýatlar şahajygymyda Laçyn Mamedowadan bagtly men. Allah bizi doşurdy, ıkbal bizi bağladı. Birek gitseýik, şu günlere yetirdi. Allah bizi doşurdy, ıkbal bizi bağladı. Birek gitseýik, şu günlere yetirdi. Bahtly men canım, sen bilen bahtly men yarım, sen bilen bahtly men canım, sen bilen bahtly men yarım, sen bilen bahtly men yarım. Yine bir könüller ýatlaly ABM gruppasy Ağlama. Nem üçindir yere bakyar gözlerim Ey güzel gaýly kersezlerim Hasmalayım kelmesinden gıylarım Odan sen yok kimsin ağlamay Ay gıydağlama, ay gıydağlama Evrilersin bir gün şağıyda Ay gıydağlama, yaşını dökmey Hayran ağlar hemmeler sana Ağlama, ağlamay Geçer gider gamlı günlerim Döner yalana Inni gelýär tesirler okumaly şahajygymyda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Albo 91 media tam udaçy altyn saňa da berekella köp sag bolun.
Indiki tesirimiz selvi. Her hepde garaşýas, ol üstünlük arzu etýän diňe öňe minnetlar. Daşama gününe şeýle diýipdir. Salam media tomotopory agzy bir işgärleri işiňizi üstünlük size sizden haýyş köňleri ýatdar şahsy Pelvan Harmuratov'un aýdymlaryndan goýsaňyz gaty hoşal bolardyk. Kim goldasa like media tomo udaçvam. Spasiba. Nesip bolsa goýarsyn. Indiki tesirimiz Mergen Atayev sagja bol habarsyz galma gepleşigmen Azat Orazowyň muştagy näçe like gerek bolsa Azat Orazowy çykaryn like menden. Azat Orazow üstünlük agam janyň sag bolsyn, seniň jan koýaryň Atayev Mergen. Hakykatdan jan koýar. Azat diýipden ýadydım. Indiki tesirimiz Ataş Gordov udaç media tama diňe öňe altyn üstünlük. Köp sag bolun. Muzik tama şeýle diýipdir. İşiňizde üstünlük, sag bolun, köp minnettar. Indiki tesirimiz tarihi maglumat. Salam media tamal barjylary ören gowy bolupdyr. Daşda işiňizde üstünlük, sag bolun. Indi gelýän soňky tesirimiz Mälik Begnazarow. Ýene ýetişmedim. Eýýäm 7 kommentariýa prosto bomba. Nesip bolsa ýetişersiň belki. Umydyň özüme hiç açan. Şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Araňyzda intem like goýmadyklaryňyz bar bolsa like goýalyň. Iň esasda janyňyz sag bolsun, özüňize gowja seredin. Inniki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Başlaýan. Malades. Birinji. Ay tüölemi. Böyle gittik. Bu bölümde hakkı. Tezden şu taýda pauza berdim. Bar bolsa kanalymyza Owa. Azati kanal diýdimi? Diýer. Da bolaylyň. Ve bolsa Ay, men olsa täzelikleri başlayan gir. Tamam. Näme dedik? Men ýaşlym aýdymçysy da. Men garry görürler beni. O men çağırdım aýdymçysy da ýa. Farhat Orayev'dan gel ayım. O mama aşlap aýtdym. Aydan şeydi komentarya ver iyi. Indi gelýär MP3 şahajygyna. Baş. Üç. Indi gelýär MP3 şahajygyna. Arzumda yaşap läle. Arzumda yaşap läle. Git. Indi kitaba jaýdym Hajar Mehmet. Dur aýtdym öýtden biraz. Go et ki tamam. Kal täzaýdym hödürledir. Indi gitýäs. Indi täzaýdym. Kim bu? Bla pikirlenýän gerek. Of Bak ya. nereden soynasan kan? Şey mi? Çay kanım oynayacak. Hepti ve Ali. Ay maalesef de şampiyon. Devam. Olsa şonu gitti. Oy. Yardıma da olsa şonu. Ama Türk seriali Kurtuluş Osman'da rol alan rol alacak gitti. Laçin Mamedova'dan Bağıtlı men, değil mi? Allah. Hacımda Laçin Mamedov'dan Bağıtlı men. Dıftan. Dıvadan hava. Oğlan neler olmay masları. Hay berekella. Kanır yattali ABM ne mi? ABM kim o? Bundan sonra İran'a gitmen altın. Parça. İnniki hemen romanla şunku. Salamiyece tam toporunu diyecek oldur. Yanlış yazıptır. O yanlıştır men ne? Nereden şunu düzeltme. Ne olma fena oğlum. Borsa adat yön adat yazıp duruyor. Ama ne etmiş doğuken ol. Tarihidir. Mayım. Tezden Türkmen edebiyatı okumalı etken mi? Soňky tesiri geldik. Ve şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Başda. Gitti, bolly.